Salam hormatly tamaşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýöretip siz üçin taýýarlanýan Atawatan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen. Gepleşigimiziň bu sanyna beside Türkmenistan aviakompaniýasy halkara gatnawlarynyň täze tertibi barada maglumatlar ýetirmek dileýäris. Türkmenistan aviakompaniýasy yerli we halkara uçur gatnawlarynyň tertibini çap etdi. Bu tertibisiz Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com internet saýtynyň fiýahatçylyk bölümünden okap bilersiňiz. Bilişime diýeli Türkmenistan aviakompaniýasy kem-kemden halkara gatnawlarynyň uğruny hemde ýyglygyny artdyrýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň amala aşyran halkara gatnawlar barada habarlary size Atawatan TV YouTube kanalyna aýdydarly ýetirip gelýäris. Bu gezek bolsa Türkmenistan aviakompaniýasynyň çap eden hemde 30-njy oktýabrdan bäri güýje giren halkara uçur gatnawlarynyň tertibi baradaky video habarmady size ýetirmek isleýäris. Häzirki döwürde Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskva, Frankfurt we Istanbul uğruny adada uçur gatnawlaryny dowam etýär. Türkiýe uğru boýunça gatnawlar Ýadyňyzda bolsa Türkmenistan aviakompaniýasy hem 2022-nji ýylyň 5-nji oktýabryna Türkiýe uğruny adat uçur gatnawlaryny ýola goýdy. Uçur gatnawlary her hepdeniň duşenbe, çarşenbe, penşenbe we şenbe günleri, ýani hepde 4 ýedek adaty tertipde amala aşyrlar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň çap eden uçuş tertibini uçuşyň uğry, gatnaw belgisi, uçýan güni, uçýan wagty hemde goňýan wagty bellenip geçilipdir. Şoňa laýyklykda Aşgabat Istanbul uğru boýunça gatnawlar her hepdeniň 1-nji, 3-nji, 4-nji we 6-njy günleri, ýagny duşenbe, çarşenbe, penşenbe we şenbe günleri ýerine ýetirilýär. Uçur Aşgabatdan uçup Istanbul şäherine goňur. Şeýlede täze tertibe görä Istanbul Türkmenbaşy uğru boýunça gatnawlar her hepdeniň 1-nji, 3-nji, 4-nji we 6-njy günleri, ýagny duşenbe, çarşenbe, penşenbe we şenbe günleri ýerine ýetirilýär. Uçur Istanbul şäherinden uçup Türkmenbaşy şäherine goňur. Bu ýerde bellemeli zat sagat ara tapawdy bilen goňan wagty 2 gün bolup bilýär. Beýleki uğurlar boýunça gatnawlar. Munun başga Türkmenistan aviakompaniýasy amala aşyrýan Aşgabat, Dubay uğru boýunça gatnawlar her hepdeniň 1-nji we 3-nji günleri, Aşgabat, Frankfurt 3-nji we 6-njy günler, Aşgabat, Kazan 4-nji we 7-nji günler, Aşgabat, Moskva 2-nji we 5-nji günler ýerine ýetirilýär. Şol wagtda Dubay, Türkmenabad 1-nji we 3-nji günler, Kazan, Türkmenabad 1-nji we 4-nji günler, Moskva, Türkmenbaşy bolsa 3-nji we 5-nji günler amala aşyrylýar. Şeýlelikde Türkmenistan aviakompaniýasynyň Dubaýa, Kazana, Frankfurta we Moskwa hepdede 2 gatnaw, Istanbul'a bolsa hepdede 4 gatnaw amala aşyrýar. Şeýlede şu ýerde ýene bir zady ýatlatmak isleýäris. Türkmenistan aviakompaniýasy halkara gatnawlar üçin online bilet satmak işini täzeden ýola goýdy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi web saýtyna halkara gatnawlar bölümi peýda boldy. Şu ýerden bilet satyn alyp, tölegini bank kartlary arkaly türkmen manadyna tölemek bolýar. Odalam habar berişime diýeli. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy hem 2022-nji ýylyň 2-nji noýabryndan başlap Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça adaty uçur gatnawlaryna başlady. Meýlim bolýar bu aviakompaniýa global pandemiýa döwründe ýöretip uçur gatnawlaryny amala aşyryp geldi. Türkiýe gitmek üçin wiza ýagdaýy. Meýlim bolýar häzirki wagtda Türkiýe gitmek üçin Türkmenistan raýatlary üçin wiza almak hökmandyr. Şonu öňüm habar berişime diýeli, Türkiýede ýaşamak üçin ýa-da täkme çekmek üçin hereket ediş möhületi dowam etýän ruhsatnamasy bar bolsa, onu Türkmenistana gelip getýän raýatlarymyz üçin wiza almak berur däl. Şeýlede käbir ýagdaýlarda transit geçmek üçin hem wiza almak berur dälligini biz öň saýtymyzda ýerleşdiripdik. Bu habarymyzy okap bilersiňiz ýa-da Atawatan TV YouTube kanalymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Ýokarda agdalan ýagdaýlardan başga Türkiýe gitmek üçin wiza almak derurdur. Türkiýe wiza merkeziniň wizalaryň görnüşlerine görä derur resminamalaryň sanyny saýtymyzda öň ýerleşdiripdik. Wiza almak üçin gerekli resminamalaryň toplamyny Aytakow ýübileýin çatyrynyň uğruny Rıtkal bankyň ýanynaky A blok binasyna ýerleşýän makul hyzmat terjime merkezinden terjime edip biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris. Habarlaşma üçin telefon belgileri 863 78 96 73
96 48 55. İstanbullu ınanç haty, pasport, attestat we beýleki resmi namalaryň terjimesi boýunça Aktarayda yerleşýän we eýem bir neçe ýyl bäri esasanam Türkiýe bilen Türkmenistan arasyny terjime köprüsi bolup durýan Atawatan Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Atawatan Danışmanlyk we Terjime Merkezi diňe terjime we universitetleri yerleşdirmek boýunça hyzmatlar berýär. Habarlaşma üçin telefon belgileri 90 532 401 70 52. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV YouTube kanalynyň asla uzaklaşmaň. Çünki biziň kanalymyza ýurdumyzdaky we dünýä habarlaryny gazygyny bilen tomaşa edip bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň ilki sanlaryna Atawatan TV YouTube kanalymyza didarlaşýanjak hoş wagtyňyz.